Daewoo Matiz bahasy 1600 dollar. Salon ýagdaýy görýäs. Salon ýagdaýy şuň ýaly. I bu arada koja salondyr, koja. Çihol geýdirip goýupdyr içine. Şuň ýaly. Bahasy 1600 dollar. I daşy görnüşi. Daşy görnüşi şuň ýaly dostlar kime gerek bolsa habarlaşyp bilýäňiz arkaýyn ýazybam bilýäňiz nomeram goýup geçjek aşakda bahasy 1600 dollar motor bilýäňiz motor 08 bolup geçýär bularda Daewoo Matiz ýyly Ýyly 2002. Şuň ýaly ak e, reňki öwrülýänmi? Reňki öwrülmedik öz radnoý reňki. I motorynam görkez geçen şu taýda. Motoryny görüp aýalylar şuny. Şabaçylar edip, ha bir yerden. Motor ýagdaýy şuň ýalyrak. Daewoo Matiz görýäňizmi dostlar şuň ýaly kime gerek bolsa şu aşakdaky nomerler bilen habarlaşyp bahasyny zadyny e, gürleşip zat edip alyp bilýäňiz bahasy 1600 dollar Daewoo Matiz reňki öwrülmedik radnoý reňk dostlar hiç hili degim ýokdur.